Geçen ýylyň dekabr aýynyň ortalaryndan başlap Aşgabatyň halkara aeroportunda ýolagçylara täze talap giridildi. Bu barada Türkmenistanyň Alternativ habarlar neşri habar berýär. Daşary ýurda uçjak has takygy Hindistana gitjek ýolagçylar registrasiýadan geçmeden öň olardan wizasynyň we çakylyk hatynyň kopiýasy soralýar. Adamlar resmi namalaryň nusolarynyň näme edilýändigini we näme sebäpden edil registrasiýanyň öň ýanynda talap edilýändigini soraýarlar. Ýöne her näme bolsa-da kopiýalary getirmedik adamlara ýolagçy talabyny berilmeýär diýip neşri öz ýurt içindäki çeşmesine salgylanyp ýazýar. 7-nji ýanwarda çap edilen habarda ýolagçylaryň bu problema bilen edil registrasiýanyň öň ýanynda duş gelýändigine üns çekilip, raýatlary resmi namalary öňünden taýýarlap barmak barada ne Aşgabatyň aviabilet satylýan edarasynda ne-de medpuatda bildiriş edilýändigi bellenilýär. Ýolagçylar ýygyna dolanyp aeroportyň içinde resmi namalarynyň kopiýalaryny taýýarlamaly bolýarlar. Bir sahypa üçin 2 manat alınýar. Her ýolagçy adynyň 2-3 sahypany kopiýa etdirmeli bolýar diýilip neşriň maglumatynda aýdylýar. Azatlyk radiosyna ýokarda gürrüň edilýän ýagdaýlary öz paýtagtdaky habarçylaryna tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Aşgabatyň halkara aeroportundan hem maglumat alyp bolmady. Ýöne Aşgabatyň halkara aeroportunda ýolagçylar täze talaplar bilen ýüzüýiz bolýan mahaly Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri türkmenistanlylaryň daşary ýurtlara bilet satyn almakda hem käbir kynçylyklara duçar bolýandygyny aýdýarlar. Men we meniň ejem, daýdym we onuň iki çagasy indi noýabryň ahirinden bäri Türkmen Howa ýollary kompaniýasyndan Stambula bilet almaga synanýarys. Ýöne bize 2 aý gowrak wagt bäri bilet ýok diýerler. Ýöne biletiň hakyky bahasynyň üstüne 400 Amerikan dollaryny berseň onda bilet berers diýerler diýip 7-nji ýanwarda Azatlyk radiosy bilen anonim şertde habarlaşan Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Galbersede Azatlyň ýurt içindäki habarçylarynyň biri ýolagçylaryň ençemesine salgylanyp ýurtda içerki biletleri satyn almakda hem käbir eden etdilikleriň göze iýilýändigini aýtdy. Täze ýyl bayramy döwründe biletleri özlerçe baha kesdiler. 25-nji dekabrda Daşowdan Aşgabada bilet ýok diýdiler. Bir biletiň döwlet tarapyndan ketgitlenen bahasy 87 manat bolup 150 manat hödürlän raýatlary bilet satyldy. Bilet ýok diýerler. Ýöne uçarda ýolagçy tas ýok diýen ýalydy. Uçaryň ýarysy boşdy diýip Daşowdly ýolagçylaryň biri anonim şertde Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä 1-2-nji ýanwarda Daşowdan Aşgabada satylýan biletleriň näresmi bahasy 200 manada, paýtagtdan ýurdun Demirazak welaýatyna satylýan biletleriň näresmi bahasy bolsa 220-250 manada çenli ýokarlandy. Şeýle-de habarçy 3-nji ýanwardan başlap Daşowd Aşgabat uçar biletleriniň näresmi bahasynyň aşaklap başlandygyny aýdyp 180-170 manada barabar bolandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanda uçar biletleriniň gyçylygy we ýolagçylaryň biletleri köplenç para berip almaga mejbur bolýandygy barada Azatlyk radiosu wagtyl habar berýär. Geçen ýylyň oktyabr aýynda Azatlyň paýtagtdaky habarçylary Türkiýe, Belarus, Russiýa ýaly ýurtlara gitmek isleýän raýatlaryň para berip biletleri satyn almaga synanýandygyny gurrun beripdiler.